Jeren Durdyýewany çagyraly. Hemmämiz el çarpyp, Jeren Durdyýewany garşylaýarys. Hany Jeren dogan, baş üstüne. Halk aýdymdan soň gürlemek gaty kyn bolýar. Ýaňy aýdymlar diňläp otyryn welin, hemişe bizde rowaýatlar bardyr, Çuwan selpen diýýär, Söýli halan diýýär. Sazandalar saz çalanda ýa aýdym aýdanda gyzlar yzyna düşüp gidiberýän ekeni. Ýaňky Kyýas ýene iki sany aýdym aýdan bolsa, bir kamaz gelin yzyna düşüp gidýärdi şoň. Şon ýaly aýdym-saz üýtgeşik jadyly bolýar. Aslynda saz diýen zat dörände Allatagala adamzady ýaradanda adamzadyň ýüregi içine girmejek bolýardy, göwresini ýasaýar. Ondan soň ýürek maňa garaňky dar, Men girjek däl on ýaly garaňkylyga diýýär. Ondan Allatagala saz döredýär, saza maýyl bolup ýürek şu adamyň göwresine nähili girenini özi bilmän galýar diýýär. Şon ýaly jadyly zat bolýar-da. Halk aýdymlar diňleýäň bol hersiniň öz ýoly bar ine bagşylar otyr. Sazandalar otyr. Her Daşoguz ýoly bir hili, Mary ýoly bir hili, Ahal ýoly başga hili. Şu wagt ine Daşoguza barsaň olar dessany gowy görýärler-dä. O taýda dessan aýdylýar. Şöhradam gowy görýär dessany. Birazajyk Daşoguzlaň dessandan aýdyp bereýin men. Özüm bagşa däl. Hak habary kimden al? Ha-ak Agaýunus periden al. Hak Agaýunus peri gijäniň ýarymy oýanyp, elini eýlesine uzatdy, ol Görogly beg ýerinde ýok diýýär. Hak Agaýunus periň ýüregi ýarylyp ýerinden turup, sotkasyny eline aldy dänim Görogla jaň etdi diýýär. Hak Görogly beg sen nirede lebäg leba gitdiňmikäň diýip, trubkasyny aýlady diýýär. Hak trubkasyny aýlady ol içinde oturan heleý Görogly begi siziň hyzmat ediş çägiňizden daşdadyr. Hak şeýdip jogap berdi ol Agaýunusyň içi ýanyp, meniň ara çägimden çykyp nirä gitdikä diýdi. Hak beýle zatlara biz jogap beremzok diýdi, ýene-de içi ýanyp Agaýunus aýlady welin siziň adamyňyz ýap-ýaňyja başga ara çäkden çykdy. Haý, ýere sokulan Görogly ber sen gelseň bolýa, hap, seni bir edişime seret diýdi diýýär. Hap, onynça aňyrdan Görogly beg yrandyran bolup geldi. Haý, Ýunusym saňa näme boldy? Hap, Görogly beg gözüňe lebiden gelene meňzeýär diýdi. Hap, perim maňa bir gulak as diýip, ýaňky Görogly beg bäş keleme söz aýdar boldy. Gör bak, näme diýýär diýip, men seni bagban edeýin diýip bir aýdym bardyr. Şol aýdyma başlaýar Görogly beg. Hap, men seni bogman! Hap, baga gir! Haý edeýin-ä! Hap, baga gir! Hap, sen meň gülüme! Ha gir baga! Ha bola indi! Ha gir-ä diýip, Aga Ýunsuň abyna-tabyna seretmän baga alyp gitdi diýýär. Ondan soň Aga Ýunus uspakoýit edip, ýene bäş keleme söz aýdar boldy gök, gör bak näme diýýär diýýär welin, Aga Ýunus eý waý-eý diýip başlady diýýär. Ikinji seriýasyny men indiki gezek aýdyp bererin. Aslynda her ýol özüniň bir hili alşy bar-da. Bi Äý çözýän-ä. Bu maryly doganlar aňryk ol saryk doganlar olara gidýäň bol olar başga hili olaň taktikasy üýtgeşik-dä. Ýer çeken saljak bolsaň salla baga. Ow, öldürdiň ýer çeken haçan baga salýaň? Olar şeýdip iňňilläp ahyrsoňy Waý ýüregim ezdiň bor diýdirýärdi. Olar baga ýetenoklar şol Yzyndanam ondan ýene aglap başlaýarlar. Aýagyny çala görýärmi näme aý Onda şo aýagy gözläp aglaşýar. Mydama aglaşýar. Aglap ýörler, syn edýän bolsaňyz indi aýdym aýdanlarynda syn edäýiň saryk doganlara. Bu Balkana barýan bular başgaça. Aý, çolaja ýerde hassanyň, At çünki Gazagystanyň, Bäri gel bäri, A bäri ştab gel bäri, A konkretno gel bäri. Görýäňmi? Heý-huu, bular öle gaýdy diýýär aňyrdan geläýýär. Biziňkilerem özüňiz bilýäňiz, biziňkiler azajyk Ahal ýoly bular gönümeliräk bolýar-da, hälem aýtdym-a. Göni golum salyp ýakaňdan diýäýýär-dä. Aý, daňdan bardym ýanyňa diýen etmedim diýmänmişiň, hamana diýip. Bir gezek diýýärmi, diýenokmy, näme bilen näme diýenini. Bu ýol şeýleräk bolýar. Bagşylar diňleseň hersi özüçe, ýöne ýaňky aýakçy gowudyr. Her gezek şu Saryklar aýdym aýdýar, şu aýak göz öňüme geliberýär-de bir hili bir. Ýaňky aýakly gidip barýan. Şu ýerde zenanlar otyr, zenanlar üçinem bir degişme aýdyp bereýin. Siziň gowy görýäniňiz şu. E, zenanlaň bir häsiýeti bar ýigitler. Bular adamsy gowam bolsa razy däl. Erbedem bolsa närza bolýar, gowam bolsa erbet, Erbedem bolsa erbet. Bir gün zenanlar özara üýşýär-de maslahat edýär diýýär. Içinde-de bir ýeser nohur zenan bar diýýär-de. Şo başlaýar diýýär gürrüňem. Ha, ot almyşlaň hemmesinem ot alsyn. Biz gideliň bu ýerden diýip diýýär. Zenanlar aýdýar, geliň diýýär biz öz başymyza gideliň-de erkeksiz ýaşalyň. Hiç hili erkek bolmasyn diýýär. Diňe zenanlar bolalyň diýse ýaňky nohur zenan gideliň ot almaşlaň hemmesindenem netije ýok. Gazalinada bir ýerden çykýar diýýä öllüge çydar ýaly. Çydamok-a gidele. Öldürdiler-ä. Ýog-a, ýok diýip diýýä ýaňky. Bir ýerde gara gyz çykýar gyzlar. Eh, gidilýän bolsa menem gideýin. Ah, nirä barýaňyz? Ah, eh, hiçsinde netije ýok. Menem äkidiň diýip diýýär. Bulam bulaň yzyna düşýär diýýär. Ýaňky ýeser nohur daýza-da öňlerinde gitýärler bular biz özbaşdak aý aýallar bolup ýaşajak diýip gidýärler-de göni iki hepde hezil edip ýaşaýar diýýär bular. Aý barýalar welin, bag, bakja, saz bar, aýdym bar, iýseň bar, içseň bar. Näme diýseň bar, ýöne erkek kişi ýok-da. Iki hepde hezil edip ýaşaýarlar. On bäşilenji gün ýaňky Nohur daýza başlaýar-da, özi-ä bir zada ýetenok. Ýatmydy, ot almyşlar, bolsa hem erbet, bolmasa hasam erbet eken. Ýatmydy diýipdir ýaňky. Bu Gazalina bulam saçyny tüwürýär, öldüg-ä, öldüg-ä, heý, beýle bir zat bormy, bolmaz-a, bolmaz-a. Ýaňky gara gyz çaşyp barýar diýip, meni Allah getirdi. Beýle bir zat bormy, это ужас diýip, ýaňky. Bol-a, bol tap diýdi ýaňky Gazalina. Nohur zenan ýeser-dä. Häzir men çeňňegimi ataýyn, belkem biri düşer diýip çykýar diýýär. Aňryk barýar ol, äý, bir dag ýalyna bir goç ýigit gelýär diýýär aňyrdan, daýaw. Ýaňky tutup getirýärler zenanlaň arasyna. Getirýärler weli ýaňky gelen ýigit bir tost aýdýar. Hormatly zenanlar, erkek kişi diýeniň bir deňiz bolýar. Zenan maşgala balyk bolýar. Balyk bolmasa deňiz ýok. Deňiz bolmasa balyk ýok. Deňiziň suwy bolmasa balyk ýüzüp bilenok diýýär welin, aňyrda bir daýza towuýyp otyr diýýär-de ýaşulurak aýal diýýär. Näme diýdiň jigim? Näme bolmasa näme ýok diýdiň? Daýza, deňiz bolmasa balyk ýok, balyk suwsuz ýaşap bilenok diýýär. Goýsana brasok. Bizem hany 20 ýyl bäri suw göremzok, onda-da öläýemzok. Ýaşap ýörüs bolýan zat ýok, baý suwsuz ýaşaýas-a. Syrymyzy bildirmän gezip ýörüs. Ýaňky ýigdem aýdýar, ýok, daýza. Men siz ýaly kapçony balyklaň gürrüňini edemok. Men gyzyl balyklaň gürrüňini edýän. Hudaýjan, mydama. Zenanlarymyz gyzyl balyk bolsunlar. Şu deňizlerimiziňem hiç haçan suwy gutarmasyn. Şu suwlary joşsun dursun bizem içinde ýüzeli. Suw köpelsin, balygam köpelsin. Hudaýjan hemmäňiziňem ömrüňiz uzak bolsun. Şu gün şu halypany gelip gelipsiňiz ne, ýigitler, gyzlar. Taňry ýalkasyn sungata sarpaňyz üçin. Bizi söýýäniňiz üçin. Bizem elmydama siz bilendiris. Siz bizi söýmeseňiz biz ýokdurys. Siziň bar günüňiz biz bardyrys. Şoň üçin hemmäňiziň ömrüň uzak bolup Hudaýjan gapyňyzda toý bolsun. Toýlarda gatnaşalyň. Hap Girbaga! Sag boluň.